Aslyýeti Endulusdan, Ispaniýadan bolan bir beýik alym Hazreti Kazy Aýaz gaty bir çuňňur dine zähmet çeken beýik alymlardandyr. Fuzaýl ibn Aýaz başga, Kazy Aýaz başga. Beherhal, Merakeşde soňra dünýeden geçen o ýurduň beýik alymlaryndan. Hazreti Kazy Aýaz Şafa diýen kitabynda getiripdir, Bir wagt Hezreti Omaryň ogly bir ýerde diýesini aýlap duranmyş. Hamana diýesini şo bir ýerde şeýle aýlapdyr, aňryk, bärik. Oňam muňa adamlar aýdypdyr, Näme etýäň diýipdirler. Näme diýip beýtdiň diýipdirler. Onda Pygambarymyz aleýhissalatu wesselamy bir wagt gördüm, ştada diýesini aýlap, oham çökertdi ýa äkitdi, hulasa Pygambarymyzy gördüm, ştada diýesini bir aýlady, Näme diýip aýlanlygyny-da bilemak, ýöne pygambarymyz etdi diýip, men-de şeýtdim diýipdir. Delilini bilemak diýipdir. Ine Hudaýyň dostlarynyň ýagdaýy şe, eý jemagatlar. Gaýta gysgajyk edip aýdaýyn, diýesini näme diýip aýlanlygyny-da bilemak diýipdir. Ýa şu düýäni aýlamak ybadat dädigi-de belli. Şaýat adat-da däw bolsun. Şaýat bir zatdan çürim aýlan bolsun, aý ýene gerekgä diýip giden bolsun. Delilini bilemak diýipdir. Ýöne Hak Resulullah aleýhissalatu wessalamyň şeýdenligini gördüm, men-de etdim diýipdir. Ine ummatyň beýik çuňňur öwliýalary, sahabala, ymam-agzamlar, gowy adamlaň etýän işi şe. Emma tä gel biziň zamanymyza. Bir topar ýerlerde men bir çuňňur alymyň ýazan gürrüňini okyp bereýin, şy zamanyň bir alymy, gowy adamlardan. We mimma ýuzkeru fi hazal makam enne ba'dal ulemai wal mutefakkihin min ehli asrina mimmen urife bit tesahul fit temessuk bis sunen iza qile lehu fi terki ba'dis sunen kale hiye sünneh we hiye jaizetut terk wal laik bil muslim gaýru haza. Ustad Abdulfettah Abu Godda aýdýar, Şu zamanda bir towar ahun mollala bar diýipdir, öýläň dört rekat sünnetini okymaýar diýipdir. Parzy okyýar çykýar gidiberýär, iki rekat sünneti okaýanak diýipdir. Täze jedid güruhla bar diýipdir, sünnet okaýanakla diýipdir. Oňam bulara aýtýaň diýipdir, sen nä sünnet okymadyň diýeňde, aý parz-a däl, näme parz ýany gaýym tutup ýörmelimi diýip aýtýalar diýipdir. Walla ykbil muslim gaýru hada musulman beýtmeli däl diýipdir. Pygambaryň sünneti diýip eşitseň, mäkäm ýapyşmaň barnamasyna düşmeli diýipdir. Hezreti Omaryň ogluny gözle, ybadat däl, adat däl, ýöne pygambarymyz şeýtdi diýip edip otyr. Fakat kana seleful evvel yef'alune kulle matlubin şer'an ve lehu fazile. Fe inne sunnenel mendube hisnun lil feraidil vacibe. Keza fis sünneh ve beyane medluliha şer'i. Emma öňki ulamalar, köne ulamalar, Ymam Agzamlar, sahabalaryň zamanynda Baýezid Bestamylar, beýik köne teberrik, çyn pygambaryň yzyna düşýän adamlar bir entek sogapdygyny eşitseler dagda şony gaýym ýapyşardylar diýipdir. Näme diýip? Sünnet diýýäniň wäjibiň, parzyň galasy-da. Sünnet diýýäniň parzyň, wäjibiň galasy-da. Eý jemagatlar! Men şişijaz ýaşymyz bilen men gören zadym barda, eýni şu gürrüňden, hamana biz molla wagtymyzda, biz häzir-de molla, ýöne on bäş, on alty, on ýedi ýaşymyzdaka bir adamlar bardy, Aýetül Kürsi okymaýardylar, Ýa namazdan soň tesbih sanamaýardylar, Sen näme tesbih sanamaýaň, sen näme Aýetül Kürsi okymaýaň diýseň, Aý, bir gaýym tutup ýörmäň-dä diýerdiler. Şol adamlar şu zamanda bar, şu mahalky ýyldaky biz indi 35, 36-a ýetipdiris, öýläň sünnetlerini ýa agşamyň iki rekat sünnetlerini okaýanaklyda. Gözde aňyrdan gaýym durmasa, soňram hüh ýeňledip başlaýar-da. Oňa gaýym durmansyň, om şeýtan näme etdi? Ozal-a ol, Aý, tesbi kän möhüm däldir. Aý, Aýatul Kürsi, näme, parz-a dä. Ohm indi bir sünnetde şeýdipdir-dä. Aý, sünnet, näme etjek parz ýaly gaýym tutup ýörüp diýip. Ine, din gürrüňinde sünnet bir musulmanyň ýüregine ýazyşyp duran mäkäm gürrüňlerdendir. Sünnet diýdigi Resulullah aleýhissalamyň gowy görüp eden işleri-ha, aýdan zatlary-ha. Eý, musulman, muny äpbermäň barnamasyna düşmeli däl-le. Bu bir derman mukaddeme boldy. Pygambarymyz aleýhissalatu wessalamyň derman ýaşaýşyna gireýliň indi. Pygambarymyz aleýhissalatu wessalam mübärek derman ömrüniň 60 ikilenji ýaşynyň ahyrynda Hajyň içinde görnüp duran ýagdaýda hajysy tamam bolup, şi hepde külliräk gürrüň tamam bolup, indiki hepde Medine-i Münewweräge öwrüljegi-de Pygamberimiz aleýhissalamyň. Inşallah görnüp duran ýagdaýda şeýle. Indi Pygamberimiz şu mahal Minädedi, geçen hepdelerde daş atypdy derman Resulullah aleýhissalam. Indi Minäde Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam düwündi. On birlenji gün, on ikilenji gün, Gurban aýyň on birine, on ikisine bi Minäde wagt geçirilýän, Minade ybadat edip geçirilýän we daş atylýan günler. Allah hemmäňize kabul haç nesip etsin. Sümme ýerji'u ila Mina we la ýebitu bi Mekketel Mukarrama we la fit-taryk, huwes-sünneh. Li'ennen-nebiyye sallallahu aleýhi we sellem hakeza fe'ale. We ýukrahu en ýebite fi gaýri Mina fi eýýami Mina. Fe in fe'ale la şeý'e aleýh we ýekunu musiýen keza fi bedai'is sena'a. Pygambarymyz aleýhissalatu wessalam şo Minäde bolan günlerde gijelerine Minäde ýatýanmyş. Şu mahal çadyrlar tikigli, şo gije-de çadyrda ýatylýar. Bireme kynrak bolýar, jaý dar bolýar. Ýa şaýat ýatan ýeriňde üstüňe suw damsyn, şaýat düşek kämil bolmasyn. Be her hal bir öýde, hotelde bir öz rahat ýeriň ýanak bolmaýar Minäde. Şo Minäde ýatmak-da sünnetdir. Biz öňki gezek haja gidemizde hajy ýoldaşlarymyz bardy, gije Mekgä gidip hotelde ýatardylar. Şolar mekruhda, pygambaryň sünnetini äpbermekde. Indi-de haja gitýärler. Ruhanylar, kerwenbaşylar tabşyrýandirler. Ýöne bizde öz oňsoň fursat gelip oty, Minäde ýatmak sünnetdir, Resulullaň derman sünnetindendir. Men rahat ýatyp bilmeýän bu taýda diýip-de, ikindin ýa agşam ýa gijäň bir wagtynda hotele gidip ýatyp ertir men gelerin diýmek mekruhdyr. Resulullah aleýhissalatu wessalamyň mekruhy tahrime özde, harama golaý. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Minäde ýatýanmyş agşam. Ýöne bir wagt otelde ýatany bilen oňa bir bir jubran bolar ýanak goýun sygyr damak çalmak oň boýnuna wäjip däl. Ýöne we ýekunu musian fykh hanafide şol adam günäkär bolýada. An Omar ibnel Hattab razyýallahu anh ennehu kana ýeb'asu rijalan yudhiluna an-nasa min wara'il aqaba ila Mina we kana ýekul la ýebitenne ahadun minel haj Leýäliýe Mina wara'al Akaba, keza fil Muwatta bi riwaýatil Imam Muhammed ibnil Hasan. Hezreti Omar razyýallahu anh halyfa wagtynda adam iberýänmiş. Şu mahal daş atylýan üç ýerde daş atylýar-da. Şu ahyrky daş atylýan Minäň ahyrky Ýeri şol, ahyry şo. Şu ahyrky daş atylýandan aňyrda gije ýatjak adamlara, hamana aňyrdan gelen kerwen ýa jaý bolman şeýläk baryp jaýlaşjak bolup gije ýatjak bolan, Hezreti Omar halyfa wagtynda adam iberýänmiş, bar şol adamlary bärik sür, bärik gygyrdaň çagyryň, minäň içinde ýatsynlar, kenarda ýatmasynlar. Minäň hududynda ýatsynlar diýip-de gygyrýanmyş. Näme diýip? Şol sünnet gaýym bolmaly diýip. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şu üç-dört gününi Minäde bolýan günlerini Minäde ýatýardy we hatda bir 20 metr aňyrrakda-da ýatmaň, bärik giriň, Minäň hududyna giriň diýýänmiş. Hezreti Omar razyýallahu anh adam iberýärmiş. Şu ahyrky daş atylýandan aňyrda ýatmaň diýýärmiş. Bärik geçiň diýýärmiş. Ýogsa kän hamana-aý, ertir gel akana daş ataryn diýip, beýirräginde ýatjak, ýatsa ýatybermeli-le, o şo wagt ýatýanmyş bir towar adamlar, aý, minägiň döwregidir-dä diýip, Hezreti Omar giriň, sünnete gaýym duruň diýenmiş. Anil Musawwer ennehu ra'a Omar ibnül Hattab razyýallahu anh ýudhilun nase leýaliýe Mina men kana min werail akabe ýekul udhulu Mina keza fit tabakat libni Sa'd. Musawwer diýen bir adam aýdýar, Men hezreti Omary gördüm halyfa wagtynda özi ýörite gitdi daş atylýan ýeriň aňyrsyna, Haý, siz näme bu taýda, giriň minäň içine diýdi diýýär. Gygyrdy adamlar diýýär. Udhulu minä. Minäň içine giriň diýdi. Näme daşarda gezýäňiz diýdi. Ýogsa bir diwar çekigilli däl-ha. Emma hududy jografysy bar özüniň, bir minäň bir hetdi bar. Şol ahyrky daş atylýan ýerden aňyrdäki adamlara hezreti Omaryň käwagt özi-de baryp, Gaýdyň diýýänmiş. Oňam zahyran bir adam goýýanmyş, şondan aňyrda ýatjak adamlary-da ýatyrmaň, geçiriň bärik diýýänmiş. Näme diýip? Pygambaryň sünneti şu. Resulullah aleýhissalatu wessalamyň derman sünneti minäde ýatmak. Oňam Pygambarymyz aleýhissalatu wessalam minäde indi galjak-da, Weste'zenel Abbas razyýallahu anh, ammun Nebi sallallahu aleýhi we sellem el-mebite bi Mekketil Mükerreme leýäliýe Mina. Min ejli sikaýetihi fe'ezine lehu Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem. Oňam ikindirräkdir, öýlärräkdir. Aleýhissalatu wessalamyň ýanyna Pygamberimiziň ämusy, agasy bolan Apbas razyýallahu anh gelipdir. Ýa Resulallah, maňa ejaza berseň, men gije Mekgede ýatsam diýipdir. Näme diýip Mekgede ýatjak? Ozal gürrüňi geçendir. Hezreti Apbas we doganoglanlary şu mahal toýlarda ulakon depbe-depbe duklar bejermeýärlermi, suwlar bejerýärler, duklar, çallar bejerýärler. Ol kureýş taýfasy-da depbe-depbe ulakon-ulakon gaplara Hurma oklap goýup, şony süýjüdip, hurmaň suwy bolup, ertir hajylar tawaf edip duka hajylara paýlaýanmyşdykly aby zemzemden, zemzem suwundan daşgary. Ejealtum sikaýatal hajji Kurany Kerimde-de şu gürrüň bar. Bular näme etýänmiş? Gije kän hurmalary suwa ýatyryp, ohm şony süýjüdip, hajylara paýlaýanmyşdykly, süýji suw etýänmişdikler. Ozal muň gürrüňi geçendir. Oňa hezreti Apbas aýdypdyr, Ýa Resulallah, maňa ejaza berseň diýipdir, men şu hurmalary diýipdir, suwa ýatyrmaly, özüm üstlerinde bolmasam, hadym, hytmat etýänleň üstünde bir gözleýän nazyr gerek-dä, häýt beýdiň, ony o taýda goý, muny bu taýda goý, bir mukdar suw guý, ol süýjüräk bolsun, sowugrak bolsun, Hadamalaň üstünden gözleýän adam gerek. Pygambarymyzyň ämusy hezreti Apbas-da şolaň üstünden gözleýän adammyş, süýji suw paýlaýarlyň. Maňa ejaza berseň, men gije Mekgede ýatsam, suwlary taýýarlajak diýipdir. Pygambarymyz aleýhissalatu wessalam, Saňa ejaza gidiber diýipdir. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam saňa ejaza gidiber diýipdir. Oňam men bir teberrüken Ymam Agzamyň fykhyndan, fykh Hanafiden okap bereýin. Goý ylym mejlisi-de bolsun arasynda. Iz muhalafetus sünneh indehum kâne mujaniben jidden, hususan iza nzamme ileýhel infirad an jemi'in nas ma'ar Rasul sallallahu aleýhi we sellem. Feste'zenel Abbas li isqatil isa'e el kâine bisebebi ademi muwafakatihi aleýhissalatu wesselam, bel huwe jefâun lima fihi min izharil muhalafe el mustelzime li su'il edeb, keza fi Fethil Kadir libnil Humam. Fykh Hanafide aýdýar, Ymam Agzam şi Apbasyň şeýtdirip ijaza alyp durşundan höküm çykarypdyr, Minäde ýatmak sünnetmiş diýip. Ymam Agzam Ebu Hanife höküm çykarypdyr nämeden? Hezreti Apbas Pygamberimiz aleýhissalamdan ijaza aldy, men gidaýynmy diýdi, gida diýdi. Haýt, gitseň bir goýun damak çalma bolarsyň-da diýmedi. Bes belli bolýar diýýär Ymam Agzam Ebu Hanife razyýallahu anh, bi sünnet Minäde ýatmak, ýöne zarur işi bolup uzry bar adama, onda oň boýundan aýryljak ejaza gidibe diýip. Şe hezreti Apbas ejaza aldy, özi utanyp, telekelik bolamasyn, Pygambarymyz minäde ýatsa, men sünnet äpberdigim bolamasyn diýip, sahabalar-da sünnet äpbermäni heýwere kyn görerdile. Sahabalar sünnet äpbermäni heýwere kyn görerdile. Sahabalar sünnet äpbermäni heýwere kyn görerdiler. Ohem haý durup Resulullah aleýhissalamdan ejaza aldy, zaruraty bolansoň, işi bolansoň, hadama bolansoň. Ine bi bir teberrik sünnet gaýym durmak we minäde galmak sünnetiň gürrüňi boldy. Indi minäde bolan gürrüňden ahyrky gürrüňi hyzmatyňyza ýetirip şoň bilen tamam edeýin. Am indiki hepde inşallah minäden Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam gaýdyp-da bir Käbäň ýanyna baryp Käbeden hoşlaşyp Medine-i Münewweräge Medine-i Münewweräge öwrüljegi inşallah hyzmatyňyza ýetiriler. Emma minäde biziň ýatdaş edenimizden ahyrky gürrüň indi.